Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmen dili bir Owgan neşri Awgustyň 1-nji hepdesinde Owganystanyna esasan etnik türkmenleriň syýasy işçiligini nazarlayan Milli Adalet Partiýasynyň esaslandyrylanyny habar berdi. Bu waka Owganystanyna Taliban topurynyň Kabulda häkimiýeti ele geçirmeginiň 4-nji ýyl dönüminiň öňe süreşine gabat geldi. Medpugat habaryna Milli Adalet Partiýasynyň esaslandyrjylarynyň we öňüne barjy agdalarynyň ýygynyna düşürilen we görnüşinden İstanbulda geçirilen ýygnakdan bir pursat görkezýän surat paýlaşyldy. Taliban ýol başçygyna Owgan hökümeti ilk başda häkimiýet başyna gelene Sewit ýurtları tarapyndan inklusiv ýagny Owgan jemgyýetiniň esasy gatnaşyklarynyň wekillerini şol sany etnik azlyklary öz içine alýan hökümeti esaslandyrmaga çagyryldy. Ýöne geçen döwrüň dowamyny Taliban häkimiýeti inklusiv hökümeti döretmezlikde gal berse de insan hukuklaryny şol sany aýallaryň hukuklaryny basgylamakda ýergiderli tanqid edildi. Taliban hökümeti özüniň häkimiýet başyna gelmeginiň 4-nji ýyl dönüminiň bosawagyny Russiýa tarapyndan ikrar edildi. Ýöne halkary jemgyýetçiligi tarapyndan şu wagtda çenli ikrar edilmeýär. Eýsem etnik türkmenleriň Owganystany döredän syýasy partiýasy ödüňüne nähili maksat goýdy. Owganystany raýatlaryň syýasy azatlyklaryny berjaý etmekde nähili päsgelçilikler bar. Bu ýurtda ýaşaýan türkmen diasporasy täze partiýanyň esaslandyrylmagyny nähili garşylady. Näme üçin bu partiýanyň ilkinji duşugy İstanbulda geçirildi. Ankara Owganystanyna ýaşaýan türki azlyklary boýunça nähili syýasat alyp barýar. Dünýä türkmenleri programmamyzyň nowatdaky sany şeýle soraglardan uguralyp Owganystanyna etnik türkmenleriň täze syýasy partiýa esaslandyrmagyny öňüktürýär we soňky täzeligiň fonuny bu ýurtda ýaşaýan türkmen azlyklarynyň meselelerini çyra tutmaga çalyşýar. Gepleşigimizde Abaşada ýaşaýan asly Owganystany türkmen jurnalisti Şamir Daňuly Murady gatnaşýar. Şamir Daňuly, gepleşigimize hoş geldiňiz. Ýangy giriş bölümine hem belläp geçişimiz ýaly türkmen dilli Owgan medpugatyna görä Demirgazyk Owganystany ýaşaýan etnik türkmenleriň wekilleri täze bir syýasy partiýa esaslandyrypdyrlar. Gepleşigimiziň nowatdaky sanyny bu täzelige bagyşlaýar. Siz öňünden bäri bu ýurtda bolup geçýän habarlary, täzelikleri, möhüm wakalary ýakyndan synap gelýäňiz. Bize we dinleýijilerimize gurrun berip bermesiňiz. Şol partiýa haçan nirede kimler tarapyndan döredildi? Ol nähili maksatlary gödeňine tutýar? Sağ olun. Bu partiýany döretmek üçin indi bir näçe wagt bäri türkmen inteligensiýa wekilleriniň arasynda gurrun edilip gelýärdi. Partiýa Milli Adalet Partiýasy 2025-nji ýylyň 7-nji aýynyň 28-nji ýylynda resmi taýdan İstanbulda öz barlygyny elan etdi. Endi bu gurulmagyna, ýani gurulmagyna döredilmegine türkmenleriň ilim bilimli şahsiýetleri, öňkü deputatlar, ministerler, türkmen ministerler gatnaşdylar. Bular özara bir yere toplanyp şu partiýany döretýändigini elan etdiler resmi taýdan. Bu partiýa öz barlygyny elan bildirdi. Şol esasda ýam bu partiýa siyasi hareketlerine başladı. Sol İstanbul'da elbette. Yani gelecekte Owganystanyň içinde de öz hareketlerine başlamagy gözüňde tutýar. Owganystanyň o siyasi yani adalet, Milli Adalet Partiýasyny goldap himayet edip her taraflardan bunlara can edip öz himayetini elan ettiler. Bilişiniz ýaly İstanbul'da da mesela Ankara'da, Türkiye'de Owganystanyň dürli siyasi partiýalarynyň wekilleri we beýleki öňkü deputatlary we başga adamlar köp gaçwatalga aldy. Türkiýe'ye gelip ýaşaýarlar. Ana solardan hem bir himayet elan edildi. Biz himayet edýäris diýip aýdyldy telefon arkaly resmi taýdan elan etmese de. Sonuň üçin bu türkmenleriň düreden ýani guran siyasi partiýasy gelecekde Owganystanda bu işleri, hususan milli birligi, bir-birini kabul etmek, diline, dinine, ırkına, däp desturuna bir-birinin hormat goýmak ýani meseleleri gozgap başlar we şu urda bir öňüňçilik gazanybiler diýip umyt edýärler. Sebäbi türkmenler Owganystanda öňden ahira bir bitarap halk hökmünde tanalyp geldi. Sizde şu partiýanyň öňüne barjy agdalary ýa-da esaslandyrjylar bilen gurrunlaşyp geçirmäge mümkinçilik boldumy? Olar özleriniň gödeňine tutýan maksatlarynyň Owganystanyny amala aşagyna nähili bil baglaýar, nähili maksatlary gödeňine tutýar, has giňişen gurrun etsek. Bu barada men o söhbetdeş boldum.
Ýöne bir gepleşik üçin däldi, özara söhbetler geçirdim. Olaryň partiýany gurmagynyň maksatlary barada olardan maglumat aldım. Indi olaryň esasy maksatlary özara kynçylyklary, ýani uwanara gepleşikleri ýola goýmak, kynçylyklary gepleşikler arkaly çözmek, Uwansanda ýaşaýan halklaryň arasynda dostogullygy üstürmek. Bunun ýaly bir gowy niýetli planlary bar, maksatnamalary bar. Täze düredilen partiýanyň. Aýdyp otursak onuň maksatnamalary, ýani has köp da indi kysgaça aýsam, esasen bu biregi kabul etmek, ähli halkyň, ýani etniki halklaryň dinine, diline, ırkyna hormat goýmak, onuň soňam şol azlyk milletleriň çağalaryň öz ene dilinde bilim almak boýunça, ilim bilimli bolmak boýunça ýardam etmek, halkyň ykdysady ýagdaýyny gowlandyrmak, onuň soňam halkyň bir bedeni däp desturlaryny üstürmek. Hem Uganistanda esasy mesele häzir şu bir agdalyk binyan bolup durýar. Taliban hökümet başyna gelen soň ilkä bir öz hemme taraply özüni alýan bir hökümet döretjekden alan etdiýini amalda hakykatda öýle bolmady. Taliban ilk başda häkimet başyna gelenine inklusiv, ýagny hemmeler öz içine alyjy hökümet döretmek barada gurrunlar gozgody, belki de wadalar berdi. Türkmenleriň esaslandyran şol täze partiýasy inklusiv hökümet meselesi babatyny nähil maksatlar gödegine tutýar. Meselem saýlawlara gatnaşmagy ýa-da parlamentde ýa-da hökümetde nähil orun almagy nazarlaýar. Uganistanda bu goloýda saýlaw geçmelimi? Haçan geçmeli? Uganistanda häzir saýlaw geçirdi we häzirde öňden aýtmak kyn. Saýlaw barada Taliban häzir resmi taýdan sanalan hökümetemden ol özüni saýlaw geçirmäge bir taýýar hökümetem bilen ýokda. Şonuň üçin häzir saýlaw geçirilmezmi ol belli ýöne. Indi şu siyasi hareketler ýa belki siyasi partiýalar şeýle saýlawlar geçirilse diýip umyt edýärler, gelecekde şeýle bir mümkinçilikler dörer diýen umytlary bar. Emma indi Türkmenleriň täze döredilen partiýasy barada aýdylandy. Bu täze hereket Uganistanda hemme taraplar tarapyndan kabul edilir diýen umyt bar. Ýeneden gaýtalasam Türkmenleriň döredin siyasi hereketine bir karşıdaşlyk enizçilik ýok. Belki hemme taraplar goldaýar Türkmenleriň bu siyasi hereketini. Onuň sebebi şu Türkmenleriň öňün bir gawga janjalllara goşulman bir tarap gelişi bolup durýar. Bu sebäpden bu Milli Adalet Partiýasy Uganistanda saýlawlaryň ýola goýulmagy, hem Uganistanda ýagdaýyň kadalaşmagy, milli ilalaşygyň bolmagy boýunça bir aktiv rol oýnap biler diýen umytlar bar. Şol partiýanyň döredilmeginde aýallaryň paýy bar, aýal gyzlaryň. Meni gaty begendirenim şol boldy. Sebäbi şol aýal gyzlardan bir näçesi, şol okuly bilimli aýal gyzlar şol partiýanyň guruluşynda gatnaşdylar, we guruluşynda aktiv rol oýnadylar döredilmeginde. Ondan soň şol ýygnagynda da, ilkinji ýygnagynda da öň satda şu aýallar bar. Ondan soň şu aýal gyzlar bardy da. Bular mene gaty bir gowlugyň alamasy diýip bilýän. Ilim bilimli aýallaryň şoňa gatnaşmaga mene begenlerdi dogsanay. Şamirdan etnik Türkmenler şeýle tagalarlardan nähili medet gözleýär. Ýokurda ýaňy hem belleşmedi ýaly Uganistanyň şertler adamlaryň syýasy we raýat azatlyklarynyň amal edilmegine mümkinçilik berýärmi häzirki günde şu günde? Awa ilki bilen şol Türkmenlerde gaty bir uly umydywarlyk berdi bu täze Milli Adalet Partiýasynyň döredilmegi bilen. Çünki Türkmenlerde öň bir siyasi hareket yoktu da doğrudan aýtsam. Bu ilkinji bir siyasi partiýa Türkmenler tarapyndan döredildi ýöne bu diýmekde Türkmenlere baglan däl, belki halklarym bu partiýany goldap başladylar, belki halklaryň wekilleri. Şu esasda Türkmenler bu partiýadan umytlary köp, medet gözlerler elbette. Okman bir iqtisadi taýdan, medeni taýdan, ilim bilim taýdan, we siyasi taýdan bize bir arka bolar diýip kömek gözleýär. Siyasi partiýanyň kurulanyna gaty begendiler. Şol siyasi partiýanyň gurujularyna jaňadyp öz hyzmatdaşlaryny hemmesi elan etdi. Uganistanda ýaşaýan türkmenleriň, belki başga da ýurtlarda ýaşaýan türkmenlerden bu partiýanyň döredilmegini goldap çykyş etdiler. Partiýany da goldadylar. Ondan soň partiýanyň adynyň hem bir yerlikli ad goýlandygyny belli türkmenler çünki milli
adalet demek şol milli adaletliği orta getirmek için täze partiýa alada eder Awganistanda diýen umyt bar. Ondan Awganistanda iqtisadi, medeni we beýleki taraplardan siyasi taýdan türkmenleri östürmek için, umuman Awganistan halkyny östürmek için, özara ılaşdyrmak için bir hareket etjekdigine aýdýa bu kurulan siyasi partiýanyň wekilleri. Onlar gaty umydwar bu partiýanyň döredilmegine. Hazır Awganistanda şertler gaty agar siyasi taýdan, iqtisadi taýdan gaty agar ýagdaý dowam etdi, açlyk we işsizlik. Onuň üçin türkmenlere mana bundan öz nesibini alyp otyr. Gaty kyn şertlerde ýaşaýar, evine gelecekde bir gowluk bolan kadyn umydwarlyk bar. Halkyň elbetde käbir guruluşluklar alınıp barlya Awganistanda Talibanyň gödekçiligi astynda. Bu guruluşluklar başa barsa beýleki bir elektrik tuğunu öndürmek boýunça da bir şirket hazır bir Taliban bilen alalaşa gol çekip elektrik tuğunu öndürmek Awganistanyň içinde öndürmek için gallaýdy. Şeýle işler amala aşyrylsa gowluk bolar diýen umyda bar. Ýöne hazır gaty aýlgynç ýagdaýy başdan geçirýär Awganistanyň halky şu sanda türkmenleri. Türkmenler hassaty kynçylyklar çekýär. Bu partiýa İstanbulda döredilipdir Şamirdan ulaga. Şonuň arkasyna ýatan nähili sebäpler bar. Türkiýe Awganistanda ýaşaýan türki halklaryň wekillerine, etnik türkmenlere, etnik özbekler ýa etnik kızglar boýunça nähili siýasat alyp barýar. Menin pikirimçe bu İstanbulda döredilmeginiň sebäbi birinciden ol onun bellep geçtim. Awganistanyň siyasi wekilleri, siyasi partiýalarynyň liderleri we beýleki hatda biznes eleketçileri Türkiýe'ye gelip yerleştiler. Şeýerde hazıram ýaşaýarlar. Öz siyasi hareketlerine şeýerde dowam etdirýär. Hatta Türkiýe'ye gelen beýleki Awgan siyasatçylary täze toparlar döredip, partiýalar döredip, hareketler döredip, birleşikler döredip şeýle işleri etmegem mümkinçilikler bar. Şol esasda bu Milli Adalet Partiýasy hem Türkiýe'de döredildi. Yani döredildi emma bu resmi taýdan şu 2025-nji ýylyň 7-nji aýynda resmi taýdan öz barlygyny elan etdi de bu partiýa. Şol Türkiýe'de yerleşen siyasi hareketleriň yani Awgan siyasi hareketleriň wekilleri bu täze döredilen türkmenler tarapyndan döredilen siyasi partiýany goldadylar. Ondan soň şol siyasi partiýanyň Türkiýe'de döredilmeniň bir bähbetli tarapam meniň pikirimçe bolar diýip pikir edýän sebäbi Türkiýe'de siyasatçylaryň göz ýetimi ýokary. Bu siyasatçylardan hem öwrenirler, bu öwrenim gatnaşykda bolarlar. Gelecek elallarını şolardan öwrenip yani Türkiýeň siyasatçylaryndan hem öwrenip Awganistanda da soňa amal etmek üçin tagalla ederler diýip men pikir edýän özümçe. Ankaranyň siýasaty indi öňden ahira şu Awganistan barada bir guruji siýasat ýöretýär menin pikirimçe. Halbuki öň hökümet döwründe de Taliban gelenden soň öz gatnaşyny Awganistandan kesmedi. Hatta hazır Talibanyň ilçisini kabul etdi Ankara'da. Olan bir Türkmen Ahuny Talibanlar Ankara öz ilçisi edip belledi. Ondan soň Awganistan'da bir insan perwer kömekleri amala aşyryp gelýär. Awganistan'da ilçihanasy işläp dur. Hatta ilçihanasy, konsulhanasy Awganistan'da Mazar Şerif'te, Irak'ta, başga bir näçe ýerlerde Türkiýeň konsulhanalary, wekilhanalary bar. Ondan başga da Türkiýeň şirketleri hem Awganistan'da gaýtadan dikildi işleri boýunça işleýärler. Beýleki guramalar hem öýerde bir insan perwer guramalar hem ýardamlaryna dowam etdirýär. Demirgazy Awganistan'da mana bir suw ýetmezçiligi bar da häzir. Hususan ýabaýlara gaty ýetip bolýar. Şol Demirgazy Awganistan'da ýaşaýan etnik halklary türkmen özbekleriň owlaryna suw tankerleri arkaly suw ýetirip berýärler. Suw ýetirip berýän Türkiýanyň uly kömegi bolup durýar da suwsuzlyk bir gaty uly mesele bolup durdy Demirgazy Awganistan'da ýabaýlarynda. Onuň üçin bu Türkiýanyň edýän kömekleri görnükli. Türkiýe Taliban gelen soň özüne kömegine dowam etdirýär. O siýasatda da meselen iki tarap hem gözden gaçyranýar Türkiýe. Misal üçin öňe aýtdym şol Awganistanyň siyasi liderlerine, siyasi partiýalarynyň ýol başçylaryna başlana berdi. Türkiýede olar ýaşaýar. Ondan soň Talibanlar bilen bu ara gatnaşyk taklap dur. Diýmek şo Awganistan bilen bir diýipli gatnaşyklar öňden bolup durýar, şonu dowam etdirýär Türkiýe.